Türkmenistan'da ayal gyzlaryň suwy düşlen giyimlerini, has takygy, bikini kupalnikleri we şortulary ýurdun çäklerine getirmek gadagan edildi. Azatlyk radiosynyň ýurdun içindäki suwdygärleri bilen söhbetdeş bolan çeşmeleriniň aýtmagyna görä, häzir ýurdun suwdanyň kotlarynda bu gadagançylykdan öň getirilen suwy düşlen giyimleri satywa çykarylýar. Kupalnikleri we şortulary gümrükden geçirtmeýärler. Suwy düşlen mewsümiň golaýylmagy bilen bu haritleri uly isleg bildirilýärdi. Bu gadagançylygyň sebäplerini düşündirmeýärler. Diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatyň dükanlarynyň biriniň eýisi bilen söhbetdeş bolan çeşmesi gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň ýokarky gadagançylyk dogrusynda Türkmenistanyň gümrük gullugynyň wekillerinden kommentari almak tynançyklary netije bermedi. Emma atlandyrylmasyzlygyny soran gümrük işgärleriniň biri gadagançylygyň türkmenleriň ahlak nukdaý nazaryndan, ýagny türkmen gyzlarynyň kupalnik giýmeli däldigi sebäpli girdilendigini aýtsa da, munyň edil häzirki gün ornaşdyrylmagynyň sebäplerini takyklaşdyryp bilmedi. Bu ağırlykda Türkmenistanda döwlet idaralarynda işleýän ayal gyzlary dyrnaklaryny we kirpiklerini östürmegini, saçlaryny has açyk reňke boýamagyny girdilen gadagançylykdan soň gümrükden açyk reňkli saç boýaglarynyň şeýlede kirpikleri we dyrnaklary östürmek üçin niýetlenen teristelerin de geçirilmeýändigi barada maglumatlar peýda boldy. Türkmenistanyň Kronikasy nesiri mundan başga Türkmen häkimetleriniň aprelde dukan tekçilerinden ozaldan bar bolan açyk reňkli saç boýaglary, dyrnak gelleri ýaly haritleri hem aýyrmak meýilleriniň bardygyna ünsü çekýär. Galy berse de bu soňky gadagançylyklar bilen birlikde Türkmen häkimetleri soňky ýyllaryň dowamında gyzlaryň egin eşigi wagtynda ençeme tapgyr näresmi talaplar girizipdiler. Mysal üçin 2013-nji ýyldan başlap türlü köpçülikliň şäherlerine gatnaşan gyz taliplaryndan gyrmyzy reňkli köýnek bilen birlikde ýaglyk takmak tawsyrylýar. Şeýlede ýokary kujaýlarynda durmuşa çykan, hatda aýrylyşan gyz taliplardan başlaryny ýa gyňaç ýa-da öýme bilen örtmek tawsyrylýar. Şol bir wagtda ayal gyzlaryň saç boýaglaryna girdilen gadagançylyklaryň çäginde ýurdun baş tutananyň öz saçlaryny dowamly boýaýandygyny görse bolýar. Eger de Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimet başyndaky ilkinji ýyllaryndaky suratlarynda onuň saçynyň çal düşündigini sinlap bolsa, soňky ýyllarda onuň saçynyň çuw gara boýalýandygy göze ilýär. Yeri gelende bellesek yurtda öňkü prezident Taparmurat Niyazow döwründen bäri altyn dişleriň oturdylmagyny, erkekleriň uzyn saç, sakkal goýbermegine girdilen gadagançylyklary dowam edip gelýär. Biram şu ýaşlaryň arasynda saçyny goýberen bolup, ýa ýene-de bir sakalyny goýberen bolup gören bolmaz. Onuň giyinişine, edebine seretmeli. Ýatlap geçsek, geçen ýylyň sentýabrynda Aşgabatda geçen ýapyk binalarda we töwüş sunuty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öňü sirasynda paýtagtdan sähil sülpi, tijeksiz giyinen raýatlary oýunyň töwereginde görünmezlik tawsyrylypdy. Sözümüziň ahyrynda bellesek, döwlet resmiýetleri we mediasy ne raýatlaryň daşky wagtlary bilen baglylykda girdilen gadagançylyklar, ne de olaryň sebäpleri barada maglumat berýärler.